Köp gelinden haşdy ança bugün özümizde makyaj etjek gelinler. Ýa-da atlaryny aýdaýdym. Günlük durmuşda etken makyajy morkatjak. Şular ýalçak. Tırnağa gaş gelip. Alýaňyz gaşyňyzy çala ýokaryk daraýaňyz. Çala ýalçak ventilator bilen gaşyňy tutýaňyz. Aslında gözüňizi ýaşarýan bolsa, takmany suratda gözüňizi ýummaly. Gaşyňyzy daraňyzdan soň, gaşyňyzyň doňuny gözüňizi ýetenden soň şular ýalçak motor salfetka alýaňyz. Salfetka bilen ýaky gaş gelin, şular ýaly farja ýerlerini süpürýäňiz özüňiz eliňiz bilen. Gaty basaňyzam, ýa-da aýrlar ýalçak edip süpürýäňiz. Men size amatly kosmetikalardan häzir ýüzüňe makyaj etmän bolýar. Şular ýalçak Form Style diye bazany alýan ýüzüme çalýan. Şeýdip çykýan bilen ýaýratýaňyz. Şular ýalçak ine pistanalka nomerim 175 men özüm bolanýany. Çalaja şeýdip alýaňyz ýüzüňize. Nalka ýokaçyk otýanlar gyza gelinler. Ýalçak edip goýgaçyňyz bilen ýaýratýaňyz. Krem şeýdip vermeli. Has ýüzüňizi ýokarak gorsaňyz, pupa pudraň 4lik nomer bilen ýanmene. Çalaja edip ýaýratýaňyz ýüzüňize. Birlay ýüzüňize ýaýratýaňyz. Kikan kontry. Çalajadan şeýdip ýaýratýaňyz. Çawaş ýerleňizde de kontrjyňyzy ýaýratýaňyz. Kontr bilen şular ýalçak kesik alýaňyzda burunjyňyzy ýaýratýaňyz. Gaşyňyzy ýalçak. Ondan katrisyň şular ýalçak rümýanajygyny bilen amatdyr. Aslında diýorlansaňyz bolýar, welin ýene şoň effektini berýär bilen katrysy bilen. Çalaja şeýle şeýdip çyk berýäňiz. Burunjyňyzyň gaşyňyzy şular ýalçak çenjaş bilen içini boş ýerlerini dolurýaňyz. Gara ulanamak goňurlanýan. Şeýdip ýaşyny çaýdyrýaňyz. Boş ýerlerini dolurýaňyz. Gaşyňyzyň aşagyny konsiler bilen çyzsaňyz bolýar ýöne men kän çydamak. Gaşynyň aşagyny diňe primer çalýan häzir gözümiň üstüne. Şular ýalçak MAC primer bilen ýanmene ýöne arzanraklarym bar. Eger ulanasaňyz bersen. Şeýdip gözümiň üstüne ýaýratýan. Ýalçak gupka bilen bir jagada şeýdip geçýäňiz üstüne. Şular ýalçak açylerçen alýan. Şu tony bilen gözüme. Şeýdip çykdyny ýaýratýan. Ýalçak ýeşin jetýän. Şu seni bilen, elim bilen şeýdip çykýan öňüme. Şular ýalçak kesik bilen ýaky şu seni gözümden aşağı etdi. Böyle. Şular ýalak men kabaret tuşyga berýän. Çönýän. İlk gözjaşyny şeýdip tuşlaýan. Ýalçak haçistka bilen miçilerli vadany şu haçistka degirýäňizde gaşyňyzy şeýdip çykdyrýaňyz. Ýene haçistkany gözüňiziň içine sürýäňiz. Şular ýalçak galam bilen beýle galam bilen gözüňiziň içine çalýaňyz. Nasıl oldum? Pastel pomadany alýaňyz. Dadaňyzyň taşyna nomerim 15lik. Şeýdip çykdy adamyň başyny çalýaňyz. Şular ýalak Maybelline'in 65lik nomerini bilen adamyň içine. Wapşa makyaj çalmayan gelin gaýdar, siz bu makyajy toýda çapýansyňyzdyr. Gaşyňyzy ýalap, ýeşinçe makyaj etdim özüme. Näýlik makyaj ile ýaly korasyňyz gelse, arkaň kommentariýama ýazyp bilýär. Sag bolun.